Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşdyry baqy tarap ýurdundaky täderkir hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmegdaşys. Gepleşmenin başyna Türkmenistan prezidentiniň gol çekeni resmi namaty bilen tanışdyrýas. Türkmenistan prezidenti buyruk gol çekdi. Resmi nama laýykda Türkmenistan ýa-ni Owganistan Aslam Respublikasynyň arasynda alnyp barlayan özara bähbeti hyzmatdaşlygy hatam ösürmek. Şeýle-de Owgan tarapy bilen bilelikde durmuşa geçirilen möhüm halkara ykdysady tassamalar bilen bagly iki tarap bilen gepleşikler geçirmek üçin Türkmenistanyň wekiliýetiniň adalary 2021-nji ýylyň 5-nji 6-njy iýulynda Owganistan Aslam Respublikasynyň Hırat şäherine gulluk iş saparyna bolar. Hormatly prezident bilen tapşyrylan laýykda Türkmenistanyň minister kämeleň başlygynyň ornatary, ýokary gödekçilik idarasynyň başlygy Serdar Berdimuhammedowyň ýol başlygynyň wekiliýeti şuýlyň 3-nji 4-nji iýuny aralygynda Russiýa Federasiýasynyň Sankt-Peterburg şäherine iş saparyna boldy. Hemem wekiliýetiň adalary 24-nji Peterburg Halkara ykdysady forumynyň işine gatnaşdy. Häzirki döwürde dostlukly, netijeli we strategik häsiýetde bolan döwletara türkmen-rus gatnaşyklarynyň üstü täze mazmun bilen ýetirilýär. Russiýa Federasiýasynyň iri sebitleri şol sany Sankt-Peterburg şäheri bilen ýola goýulan köp ýyllyk netijeli hyzmatdaşlyk, diň hukuklylyk, birik-birige hormat goýmak we taryhda aýdan ýola goýulan gatnaşyklaryň esaslaryna dayanýar. 24-nji Peterburg Halkara ykdysady forumynyň işine Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary, ýokary gödekçilik idarasynyň başlygy Serdar Berdimuhammedowyň ýol başlygyna ýurdumyzyň wekiliýetiniň gatnaşmagy, ýurdumyzda halkara hyzmatdaşlarynyň işin ösürilýänliginiň aýdyň beýany boldy. Türkmenistanyň giňerimli halkara forumlaryna ýygyderli gatnaşmagy, ýurdumyzyň dünýädäki bilint awraýynyň netijesidir. Mälim bolşýary, ýakynda hormatly prezidentimiziň Mir döwletara teleradio kompaniýasynyň jurnalisti bilen bolan söhbetleşigi, taryhy ähmiýeti bolan syýasy waka urly. Ine 24-nji Peterburg Halkara ykdysady forumyny ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Serdar Berdimuhammedow häzirki döwürde amala aşyrylýan şäherulçuk maksatnamasynyň ileri turilýän urlaryny beýan etmek bilen çykyş etdi. Уважаемые участники, прежде всего позвольте выразить признательность за возможность выступить на этой сессии. Тема, которая сегодня обсуждается, имеет важное значение в контексте перспектив долгосрочного взаимодействия государства и бизнеса в градостроительной сфере. Речь идет о следующей ступени развития, в котором сплетаются экономические и социальные факторы, связанные с глобализацией. Поэтому прежние привычные оценки градостроения, городской среды постепенно уступают место показателям качественным. Сегодня уровень развития городов определяется комплексом факторов, состоящих из материального и духовного комфорта людей, гармонией с окружающей средой, балансом между деловой активностью и качеством жизни человека, его здоровьем, социальным самочувствием. Это объективная и позитивная тенденция, в которой мы должны стремиться. Достижение этой цели требует времени, серьезных финансовых вложений и эффективных управленческих решений. В первую очередь речь идет о том, чтобы рост численности населения агломерации был сбалансированным и носил естественный характер, проходил параллельно с развитием социальной инфраструктуры, строительством больниц, школ, детских садов, центров досуга и так далее. Важная проблема – это транспорт. Комфортная среда в агломерациях подразумевает наличие эффективной транспортной системы, соединяющей их с большими городами. Серьезным вызовом для развития агломерации является адаптация людей к новым условиям жизни. Дефицит общения, уход в виртуальную реальность сегодня являются типичными для больших городов. Данные факторы важно в полной мере учитывать и находить новые подходы при выработке конкретных решений, касающихся проблем агломерации. В этом контексте я хотел бы отметить, что в нашей стране, в Туркменистане, уделяется большое внимание вопросам развития городов и агломераций. Главным проектом в этой сфере является преобразование столицы страны Ашхабада, создание нового умного города.
Это означает создание максимально благоприятных условий жизни и работы людей. В первую очередь речь идет о строительстве современного, удобного и экологически безопасного жилья. В новом городе создаются особые зоны, социальные объекты, детские сады, школы, поликлиники. При этом жилые кварталы и социальные объекты располагаются на значительном расстоянии от несущих транспортных магистралей. Производится цифровизация прежних промышленных зон в Ашхабаде и вокруг него. Это потребует пересмотра старых методов управления, переориентации персонала на новые стандарты работы. Этот процесс уже запущен и приносит первые видимые результаты. В новом городе формируется благоприятная среда для поддержки предпринимательства, сферы услуги и досуга. Масштабно ведется строительство объектов для занятий физической культурой и спортом. Для стимулирования бизнес-проектов, стартапов строятся деловые центры. Важное значение также придается экологии города, сохранению окружающей среды, расширению парковых зон и скверов. 25 мая этого года при участии президента Туркменистана состоялась закладка фундамента крупного жилого комплекса Ашхабад-Сити. В ближайшие годы на площади 744 гектара будет реализован масштабный проект, объединяющий свыше 200 объектов различного назначения. Создадут комфортную для проживания и отдыха городскую инфраструктуру. Еще раз выражаю признательность за возможность участия в этом форуме и желаю всем успешной работы. Спасибо большое. Şeýlegem 24-nji Peterburg Halkara Iqtisady Forumunyň resmi taýdan açylýanyny elan edip, Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putin Russiýanyň Demirgazyk paýtagtyna geçirilýän Halkara Iqtisady Forumuna gatnaşçylara minnetdarlyk bildirip, biçäräniň halkara hyzmatdaşlygyny ýola goýmak, öýdary bähwetli gatnaşyklaryň möhüm orlaryny kesgitlemek üçin amatly mümkinçilikleri özüne jemleýänligini, şonuň ýaly forumyň tutuş adamlar üçin möhüm ähmiýeti bolan ykdysady meseleleri ara alyp maslahatlaşmak üçin amatly meýdança öwrülendigini bellädi. Halkara Iqtisady Forumunyň gün tertibine girilen meseleler ara alınıp maslahatlaşylandan soňra vice-premier ýokary gözegçilik idarasynyň başlygy Terdar Berdimuhammedowyň ýol başlygynaky ýurdumyň wekiliýeti bir ýerde birnäçe iki taraplan duşuklar geçirdi. Olaryň çäklerini vice-premier ýokary gözegçilik idarasynyň başlygy Terdar Berdimuhammedowyň Sankt-Peterburgyň gubernatory Aleksandr Beglov bilen duşugy boldy. Döwletdeşiň başyna iki taraplan hyzmatdaşlygyň şol sanyny tenagat lugumyny gatnaşyklary ösürmek meseleleri ara alyp maslahatlaşyldy. Şunda Sankt-Peterburgda biziň ýurdumyz bilen netijeli işgürlük gatnaşyklarynyň potrandyrylmagyna uly üns berilýänligi bellenildi. Türkmen wekiliýetiniň ýol başçysy Türkmenistanyň gatnaşýan Peterburg Halkara Iqtisady Forumunyň ähmiýeti barada aýdyp, ýurdumyň amatly maýy goýmaýagdaýyny döretmäge, onuň barha berkeýän ulug logistika düzüminiň mümkinçilikleriniň durmuşa geçirilmegine gyzyklanma bildirýänini bellädi. Şeýlegem ýurdumyň wekiliýetiniň ýol başçysy vice-premier ýokary gözegçilik idarasynyň başlygy Terdar Berdimuhammedowyň Объединённая судостроительная корпорация paýdary jemgyýetiniň müdiriýetiniň başlygy baş direktory Aleksey Rahmanow bilen duşugy boldy. Onuň dowamyna ýurdumyň uluglygyna durmuşa geçirilýän strategiýanyň çäklerini, hyzmatdaşlygyň geljeki urlary ara alyp maslahatlaşyldy. Şeýlegem saparyň çäklerini Türkmenistanyň wekiliýetiniň ýol başçysy, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary, ýokary gözegçilik idarasynyň başlygy Terdar Berdimuhammedowyň Russiýa Federasiýasynyň hökümetiniň başlygynyň ornmasary, ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetary Türkmen-Rus toporuny başlyklyk edýän Aleksey Averchuk bilen duşugy boldy. Onuň dowamyna iki ýurdun ähli urlary boýunça möhüm gatnaşyklary mundan meýlekde ösürmäge bolan üýtgüsi gyzyklanmalary beýan edildi. Şunun bilen baglanykda Türkmen-Rus hyzmatdaşlygyny ösürmekde hökümetary toparyna we onuň çäklerini hereke edýän sögdä we maýy goýma gollyk bermek boýunça ýokary derejeli topary möhüm ornyň degişdigi bellenildi. Şeýlekem ulug energetika, senagat, maliýaly öýdary gyzyklanma bildirýän urlar boýunça hyzmatdaşlygyň meseleleri ara alyp maslahatlaşyldy. Dep bolan Ansanperur ulgamda hyzmatdaşlygyň, bilim, ilim we medeniýet, şeýlegem taglyk goraşyglar boýunça gatnaşyklaryň berkitilmegine möhüm ähmiýet berilýär. Türkmenistan wekiliýeti Sankt-Peterburg şäherine bolmagyň çäklerini Sankt-Peterburg Vodokanaly döwlet unitar karhanasynyň düzümine girýän suw dünýäsi tergi gözen geçiriş toplumyna baryp gördiler. Bu ýerde şol sanyna ören eri şäher jemaat kampaniýasynyň giňerimli sergisi bilen tanışdylar. Türkmenistan wekilleri sergide bolup, bu ýerde görkezilýän gymmatlyklar, dürli çylgylar we fotosuratlar bilen tanışdylar. Ýurdumyň wekiliýetiniň agdalary täsirli pursatlar üçin çäräni guraýjylara minnetdarlyk bildirdiler.
Soňra Türkmenistanyň wekiliýetiniň agdalary Sankt-Peterburg şäheriniň güzel ýerlerine gedirençde boldylar. Olar Niva deriýasynyň kenaryndan bükün jogyň tebigy aýratynlyklaryny, gadymy şäheriň öýüz bolşy binagarlyk sazlaşygyny synadilar. Şeýlekem ýurdumyzyň wekiliýetiniň agdalary Niva deriýasy boýunça gemili gedirenç etdiler. Ýurdumyzyň wekiliýetiniň 24-nji Peterburg Halkara Iqtisady Forumynyň işine we bir ýerde geçirilen iki taraplaryň duşuklara gatnaşmagy, hormatly prezidentimiziň diň hukukly, işin we uzak möhletliğin esasy döwletary hemde köp taraplaryň görnüşdäki netijeli gatnaşyklaryň ösdirilmegine gönükdirilen daşar siýasatynyň üstünlikleri we senýänliginiň aýdyň beýanydyr. Şu gün paýtagtymyzda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň 1-nji şaýarlaşynyň 1-nji mejlisi geçirildi. Onu hormatly prezidentiň Alparyany Durmuş ugly siýasatyna hem ýurdumyzyň kanunçylyk hukuk bunyadyny döwürleşdirmek boýunça toplumlaryň maksatnama alaýykda işlenip taýýarlanan täze kanunlar hem gadalaşdyrjy hukuk namalary makulany mejlisi köpçüliklerine habar berişleriniň wekilleri matnaşdy. Gün tertibine hemde Türkmenistanyň Milli Geňeşi hakkında kanunyň 18-nji maddasyna laýyklykda halk maslahatynyň agdalarynyň makullama üçin 22-nji maddada geçirilen Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň 6-njy şaýarlaşynyň 14-nji maslahatyna kabul edilen kanunlar hödürlendi. Mejlisiň dowamında Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygynyň orunbasarynyň şeýlegem komitetleriň ýolbaşçylarynyň çykyşlary dinlenildi. Olarda kanunçylyk namalarynyň her biri boýunça netije namalar berildi. Bellensiýali Türkmenistanyň garaşlygynyň 30 ýyllygyna atly Türkmenistanyň ýübiley medalyny döretmek hakynda, hemde garaşly Türkmenistanyň watan gowrusy atly Türkmenistanyň ýübiley medalyny döretmek hakynda Türkmenistanyň kanunlaryna türkmen jemgyýetiniň gymmatlyklary, watançylyk, rehmet-söýerlik, garaşly bir tarap watanymyzyň ötüşiniň esasynda duran belent maksatlary we paýlyk ýaly duýgular öz beýan tapýar. Meclise gatnaşçylar döwlet husudy hyzmatdaşlyk hakynda kanunyň derwaýatlygyny bellediler. Bir resminama milli liderimizin ýurdumyzyň hususy işe urugyny gollamak, milli iqtisadiyetimizi ösdürmäge, bazar gurallaryny ornaşdyrmak boýunça maksady gönükdirilen siýasatynyň netijesi bolup durýar. Şunun bilen baglykda iqtisadiýatyň döwlete dahylsyz puwdagyny hukuk taýdan gollamak, hormatly prezidentimiziň bu urda öňde goýan wezipelerini, şol tanda eksport kuwwatyny hemde ýurdumyzyň kompaniýalarynyň maýa goýum işçiligini artdyrmak, olaryň milli iqtisadiyetimizi döwürleşdirmek we diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmek boýunça wezipeler çözmek babatda işler dowam etmegi möhümligi bellenildi. Mejlisiň barşynda Milli Geňeşiň mejlis tarapyndan taýýarlanan we kabul edilen bilim hakynda kanunyň rejeleriniň görnüşiniň ähmiýeti bellenildi. Resminama bir möhüm ulgamda gatnaşyklaryň hukuk bunyadyny düňleşdirýär. Hemde döwlet siýasatynyň görelerini, şeýlegem bilim ulgamynyň maksatlaryny, wezipelerini hemde onuň işini dolandyrmagyň guramaçylyk esaslaryny keskitleýär. Mejlise gatnaşçylar bilim hakynda kanunyň rejeleriniň görnüşiniň ulgamyň ören uly kuwwatyny amala aşyrmak, bilim bermeň täze ölçeglerini, öňde barjy usullaryny ornaşdyrmak, halkara guramalary hemde dünýäniň okuw merkezleri bilen öýdary gatnaşyklary giňeltmek, şeýlegem bir ulgamy maliýeşdirmek, dolandyrmak we guruluşyny düzmek bilen bagly wezipeler çözmek üçin täze mümkinçilikler açýandygyny bellediler. Soňra Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agdalarynyň makullamagyna firma atlary hakynda kanun hödürlendi. Ol firma atlary dahylyna bildirilen talaplary keskitleýär. Olaň hukuklaryny goramakda ýüze çykýan gatnaşyklary düzgünleşdirýär. Şeýlegem mejlise gatnaşçylar konteynerlere degişli gümrük konsepsiýasyna goşulmak hakynda, konteyner goruny geçirilen we halkara daşamalarynda ulanylýan konteynerler üçin gümrük düzgünlügi hakyndaky konsepsiýasyna goşulmak hakynda, Türkmenistanyň döwlet syýlalary hakynda, Türkmenistanyň kanunyna üýtgetmeler girizmek hakynda, Türkmenistanyň watan gowrusy diýen hormatly adyň düzgünlamasyna we döşe dakylýan nişanynyň ýazgysyna goşmaça we üýtgetmeler girizmek hakynda, Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryny üýtgetmeler girizmek hakynda, döwlet zerurlyklary üçin haritler bilen üpçün etmek, işleri ýerine ýetirmek, hyzmatlar etmek boýunça bäýatlaşlar hakynda, Türkmenistanyň kanunyna üýtgetmeler girizmek hakynda, salyklar hakynda Türkmenistanyň bitew kanunyna üýtgetmeler we goşmaçalar girizmek hakynda, Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryna üýtgetmeler we goşmaçalar girizmek hakynda, balyk tutmak we suwuň biologik serişdelerini gorap saklamak hakynda Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryna üýtgetmeler we goşmaçalar girizmek hakynda, migrasiýa hakynda Türkmenistanyň kanunyna goşmaçalar we üýtgetmeler girizmek hakynda kanunlar barada pikirlerini beýan etdiler. Mejlisde Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň desturuny tasdiklamak hakynda, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň diwany guramagy we onuň işiniň tertibi hakynda düzgünnamany tasdiklamak barada Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň kararlarynyň taslamalary tasdiklanyldy. Mejlisiň dowamında başga da bir näçe meseleler seredildi. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň 1-nji çağırışynyň 1-nji mejlisiň gün tertibine girdilen kanunlar biragdan makullanyldy, hemde degişli kararlar bilen berkidildi.
Meclisiň ahyrynda Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agdalary makullanan kanunçylyk namalarynyň garaşly bir tarap Türkmenistanyň kanunçylygynyň hereket edýän ulgamynyň üstüne ýetirip, hormatly prezidentimizin ata watanymyzy durmuş ykdysady we demokratik özgertmeler ýolu bilen öňe ilerletmek boýunça öňde goýan wezipelerini çözmäge ýardam etjekdigine ynam bildirdiler. Şugun owa hujurlyk toplumynda watanymyzyň garaşlygynyň 30 ýyllygy hemme daşgy şu goramagyň bütün dünýä gülmäsetli Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň ýurdumyzda daşgy şu goramak we ekologiýa awadançylygyny üpçün etmek boýunça döwlet syýasaty ýetiren sebgitler we wezipeler atly alma maglumat geçirli. Bu forma şoltany viza aratnaş boýunça ýurdumyzyň TVO toğraýyş düzümleriniň hemme hukuklygyna dolanyş edaralarynyň ýolbaşçylary, Milli Geňeşiň alym jemgyçiliginiň ýokary okuw mekdepleriniň we jemgyçilik guramarynyň, şeýle hemme awraýly halkara we sewit guramalarynyň, Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasynyň, Birleşen Milletler Guramasynyň merkezi aýyş üçin öňnar diplomatiýa boýunça sewit merkeziniň, Birleşen Milletler Guramasynyň daşgy uşagy boýunça maksatnamasynyň, Birleşen Milletler Guramasynyň çağalar gandasynyň, Birleşen Milletler Guramasynyň azyk we owa hujurlyk guramasynyň araly halat etmeň halkara gandasynyň, Merkezi Aziýanyň sewitligini ekologiýa meseleleri boýunça merkeziniň, Germaniýanyň halkara hyzmatdaşlygy boýunça jemgyýetiniň wekilleri gatnaşdylar. Bu ýere ýygynan hormatly prezident bilen Türkmenistanyň daşgy uşagy goramak ulgamynyň işgärlerini bilen gutlagyny uly ruhynatlyk bilen diňlediler. Hemme hoşallyk bilen kabul etdiler. Gutlugda bellenip şeýle tebigaty urun söýgü türkmen halkynyň durmuşynyň däpdi solunyň hemme medeniýetiniň içinden erşar açylyp geçýär. Daşgy uşagy gorap saklamak ulgamyny ata-babalarymyzdan gelýän milli däpdi solumyzy bugünkü güni hasam kämilleşdirilýär. Maslahat edilen çıkışlarda yurdumdan ekologiya awadançylygyny çötmek, baý tebigat serişlerini netijeli peýdalamak hem artdyrmak, ata watanymyzda güllä ösýän mekany urmak boýunça Türkmenistanyň arnyp barlayan köp taraply işleri hemme taraplaryň beýan edildi. Çıkış edilen belli şeýle tebigaty aýuly garamak, öň gözelligini hemme baýlyklaryny geljek netelemek üçin gorap saklamak hormatly prezident bilen ýa-da durmuşa geçirýän döwlet syýasatynyň möhüm uğur bolýar. Iqtisadiýetyň ösüş depinlerini üpçün etmek, durmuş ulgamyny döwre baplaşdyrmak boýunça ähli giň ýyrmly özgertmeler adamnyň awadan durmuşynyň aýyrma şert hökmüni ekologiýa bilen berk baglydyr. Biziň ýurdumyzda bu möhüm urda halkara gatnaşyklaryna işen goşuşmak bilen gyzyklama bilen ýani ähli hyzmatdaşlar bilen uzaly bilen Birleşen Milletler Guramasyny şeýle beýleki awraýly halkara düzümler bilen ýakynan hyzmatdaşlyk edýär. Türkmenistan häzir gün içinde daşgy uşagy goramak boýunça ekologiýa konwensiýalarynyň hemme halkara araşyklarynyň 20den gowran tasdiklady. Hormatly prezident bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň mejlislerine hemme beýleki ýeri forumlarda beýan edilen netijeli başlanýşlary dünýä ýüzünde giň ulugy eýe boldy. Olar häzirki döwrüň möhüm wezipelerini çözmegiň hatiratyny umumy tagalary birleşdirmäge ýardam edýär. Milli tokuy maksatnamasynyň çäklaryny häzirçe Türkmenistany agaç nahalarynyň 115 million düýbünden gowra oturdurly. El bilen dördülen tokuy dowlatlary bugün köpetäň eteklaryny, paýtagtymyzy welaýet we etrap merkezlerini, beýleki şäherlerdir owalar bedeýär. 2020-nji ýylda Türkmenistanyň hemişelik bir taraplarynyň 25 ýylygy dabaraly belenen döwrüne ýurdumyzda pürlü saýaly hemme meýgul nahallaryň 25 million düýbi oturdurly. Şu ýyl bolsa watanymyzdan garaşlygynyň şany 30 ýylyň hormatyny ministrliklary, puduklyny dolanyş edaralaryň, welaýetlaryň hemme aşawa şäheriniň häkimlikläriniň, jemgyçilik guramalarynyň gatnaşmagyna agaç nahalarynyň ýene-de 30 million düýbi oturdular. Masada naşyjang belli şeýle garawum fehratyny dördülen Altynatyr Türkmen köýlüýäli, giň ýerimli ykdysat taslamagyň amraşylmagy diňe biziň ýurdumyz üçin näle, eýseme tutuş sewit üçin aýratyny möhüm ähmiýete eder. Şonuň bilen birlikde aýratyny goralýan tebigat şäklerini milli ulgamyny ösürmek boýunça uly işler geçirilýär. Bereketli garawum döwlet tebigat gorakanasy şoň mysal bolup durýar. Häzirki zamanda ýaşyl tehnologiýalar hadaryň kenaryna dördülen awada milli tähaçylyk dolagyny ösürmegiň möhüm şertine urly. Ol sewtiň mineral şeýmal biologiýa, şpaxana hemme tähaçylyk kuwatyny peýdalanmagy toplumlaryň hemme oýlanşykly çemleşmegiň nusgaty bolup durýar. 2018-nji ýylda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy 3-nji iýuny bütün dünýä velosiped gününi baglan etmek hakynda kararnama kabul etdi. Hormatly prezident bilen başlanýy boýunça ýurdumyzda ýylydarly velosiped ýürüýüşleri ýaly ajaýyp däp ýol goýuldy. Ulu velosiped sportuny ösürmek ekologiýa taýdany arasy ulugy peýdalanmagyň, jemgyýetiň ekologiýa medeniýetini kemal etdirmek hatamyny daşgy uşagy goramak üçin möhümdir. Forumyň esasy meseleleriniň hatarına Türkmenistanyň suw diplomatiýasy bolup, onu hormatly prezident bilen Birleşen Milletler Guramasynyň suw strategiýasyny işläp taýýarlamak hakynda başlanýyny ilerletmek esasy wezipeleň biri bolup durýar.
Şununla bağlılıqda yurdumuzda ılman qadananlarına döwrebap suw taşytlagy texnologiýa göre giňden ornaşdyrma hasabyna suwuň oýlanşyqly ulanymagyna aýratyn ähmiýetini berilýän belenni. Türkmenistan 2019-njy ýylyň bäri bütün dünýä suw geňeşiniň agzasy bolup durýar. Bu geňeş ähli suw meselelerini çözmek üçin hunarmenler hem halkary hökümet, şeýle hökümetler gurulmalary birleşdirýär. Araly halat etmeň halkara ganatynyň şäherlerine şeýle Birleşen Milletler Guramasynyň üç maksatnamaty, Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziz üçin öňünç diplomatiýa boýunça sebit merkezi, Germaniýanyň halkara hyzmat taşky boýunça jemgyýeti hem beýlekler bilen bilelikde burda uly işler geçirilýär. Forumda Türkmenistanyň halkara guramalar bilen netijeli hyzmat taşygynyň dürli uly boýunça bu çäre daşary ýurtda gatnaşyjylaryň çykyşlaryň öňünde bilelikdäki tebigaty goraýyş maksatnamalaryny hemem tasamadan, hususan çölleşme we ýerleň zaýlanmagyna garşy görüş, howanyň üýtgemegine uýgunlaşmak, biologik köptürlügi gorap saklamak babatdaky gatnaşyklar barda aýdyldy. Soňra masada gatnaşyjylar hemem daşky goramak ulgamynyň işgärleri hormatly prezidentiň adyna ýüzlenme kabul etdiler. Şeýle Türkmeni Oba Hojalyk Üniversitetine Türkmenistany ekologiýa awadançylygyny üçinetmekde bilim we alim ulgamynyň ähmiýeti. Daşow şäherindäki Türkmeni Oba Hojalyk institutyna bolsa aralyga sebitiniň ekologiýa ýagdaýyny gurulundyrmak meselelleri aýtly mowzuklaryň maslahatlary geçirildi. Hususan Türkmenistanyň suw batgalyk ýerleriniň ekologik ähmiýeti, Türkmenistanyň çöl eko ulgamlaryny gorap saklamakda we almatydan öwrenmekde bereketli garagamy döwlet tebi gorahanatynyň ähmiýeti, ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerine taýyplary ekologiýa bilimini we terbiýany bermegiň usuly aýratynlyklary, alternatyw türkmen köýlüniň ýurdumyzyň biodürlügini baýlaşdyrmakdaky ähmiýeti hemem beýlek meseleleri ara maslahatlaşyldy. Daşow şäherindäki Türkmen Oba Hojalyk institutyny Hadarýa Gazetiniň ekologiýa ýagdaýyny gurulundyrmagyň meseleleri atly maslahat geçirildi. Araly halat etmeň halkara ganatynyň alyp barýan işleri sebäpsiň döwletlerinde howanyň üýtgeýän şertlerini, Aral deňdiniň sebäpiniň ekologiýa ýagdaýyny gurulundyrmak, hemem suw serişlerini toplumlaryň peýdalanmagy gurulundyrmak üçin geçirilen işler, suw hojalyk, ekologiýa we durmuş ykdysady meseleleri çözmek boýunça halkara gurulmalar bilen hyzmatdaşlygy mundan belägen puturlandyrmak wedepeleri ara maslahatlaşyldy. Daşgoşa goramagyny bütün dünýä günüň öňýanyna Oba Hojalyk we Daşgoşa goramak ministrliginiň suw hojalygy bardaky döwlet komissiyanyň Daşgow vilayet häkimliginiň hunarmenleri Türkmeni Oba Hojalyk institutynyň muallimleri we talipleri bütün dağ birentligine iş saparyny amaraşyryp, o ýerde aralyň täsir edýän zorlugyny, toqoýluklary döretmek boýunça işleň barşy bilen tanyşdylar. Hormatly prezident we el-ýurt bähidine gönükdirýän işleri watanymyzda gadanýan üstünlikler geçirilen şäherden ödendizi. Ýokary ruhlantyga beslenen maslahatlar hormatly prezidentiň el-ýurt bähidine gönükdirýän beýik işlerine öz bolşy hoşallygy urly. Magtumly adynaky Türkmen Döwlet Üniversitetinde Daşgoşa goramyň bütün dünýä güni münasibetli hormatly prezidentimiň ekologiýa siýasaty, ähli umumy awadançylygyň we durnukly ötüşiň özenli ratly ilmi usuly maslahat geçirildi. Türkmen Oba Hojalyk institutyna Türkmenistan paragatçylygyň we anaşmaň watan ýerine dabaraly bellenip geçirilýän Daşgoşa goramyň bütün dünýä güni münasibetli Türkmenistanyň ekologiýa diplomatiýasy atly okuw geçirildi. Hormatly prezidentimiň paratatly ýollaşylygyna ýurdumyzda döwlet ekologiýa siýasatynyň durmuşa geçirilişi atly okuw Türkmen Oba Hojalyk Üniversitetinde de geçirildi. Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolanyş institutynyň hemem Türkmenistanyň tebigaty goramak jemgyýetiniň bilelikde guramagyna geçirilen maslahat Daşgoşa goramagyň bütün dünýä gününe bagşlandy. Maslahatdaky çykyşlarda bellenişi ýaly awadançylygy üçin etmek, Daşgoşa gorap saklamak, tebigi baýlyklarymyza aýagly garamak, garaşsyz, hemişelik beýtarap döwletimiň ekologiýa siýasatynyň esasy uğurlardyr. Murat Garif adynaky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Üniversitetine geçirilen maslahat Daşgoşa goramagyň bütün dünýä gününe bagşlandy. Döwlet Mehmet Azad adynaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyny Bagtyarlyk Etrap Häkimliginiň Bagtyarlyk Etrap Gazetiniň we İçeri işler ministrliginiň Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň Etrap komitetiniň hemem ýaşlar guramatynyň Bagtyarlyk Etrap geňeşiniň guramaklaryny alym bagtyň asarda ratly çäre geçirildi. Bioresurslardan rejeli peýdalanmaň meseleleri atly alma maglumatlar Türkmenistanyň Owzhan adynaky Injiner Tehnologiýalar Üniversitetiniň umumy we amaly biologiýa institutyna da geçirildi. Türkmenistanyň sport we ýaşlar siýasaty ministrliginiň Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport instituty bilen bilelikde geçiren alma maglumatlardy berqarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne ilm ödüşleriň binýadydyr diýilip atlandyryldy. Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolanyş, Türkmen Döwlet Maliýe institutlarynyň bilelikde geçiren çäreti döwrümiziň derwayt meseleleri bilen bagly boldy. Ýagşygelli Qaqaýew adynaky Halkara Neft we Gaz Üniversitetiniň akmatlagat ilmi işleriň iş ýönüne durmuşa geçirilişi bilen bagly boldy. Ilmi işleriň içinden hormatlar kadağımyzyň ekologiýa siýasatynyň ýer şarga şol geçmegi aýratyn bellärliklidir.
Türkmen Döwlet Binagarlyk we Guruluşy Institutynyň akçary Daşgur şow goramagyň bütün dünýä gününiň dawaralary bilen utgaşdy. Döwrümiziň belent maksatlary Türkmenistanyň Telekommunikasiýalary we Informatika Institutynyň aky çäräniň esatyny düzdi. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň akçäride durmuşymyzyň ajaýyp pursatlary barada görüňleri giňermerli. Ýurdumyzyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutynyň akmatlagat milli gymmatlyklarymy bilen bagly boldy. Halkara insanperwer ilimlary we ötüş üniversitetiň näkim eden şäherinde hormat prezidentimiň ekologiýa siýasatynyň gurbaşlanýanlygy belentden wasp edildi. Türkmenistanyň Inженер Техника we Uly Kommunikasiýalary Institutynyň akçary uly ruhlanetlige wetlendi. Bagtyar Netel ýurdumyzyň geljegi atly maslahat Seyitnazar Teyda adyny Türkmen Döwlet Moğolumçylyk Institutyny ýaşlar guramatynyň Lewap vilayet geňeşi bilen bilelikde geçirildi. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutynyň ilkinji denanlar guramatynyň guramagyna geçirilen maslahat gender deňligi bilen bagly boldy. Türkmen Owu Hojalygy Institutyny aralyň ziýanly täsirleriniň öňüni almaň we aralyaka tebitine ekrançylyk meýdanlarynyň meliorativ ýagdaýyny gowlandyrmaň ilmi esatlaryny işläp dödmeň möhüm wezipeleri atly halkara ilma maglumatlary sanly ulgam boýunça geçirildi. Halkara ilma maglumatlary çykyş edenler aral meselelerini çözmek babatda çölleşme garşy görüşmek, yerleň meliorativ ýagdaýyny gowlandyrmak boýunça işleň uly ähmiýete eýedigini nyktadylar. Murat Garif adyny Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Üniversitetinde halkara hyzmatdaşlygyň çäklerini sanly ulgam boýunça geçirilen maslahat ýürek damar kesellerini bejermekligiň kädirki zaman ugurlary diýil batlandyryldy. Türkmenistanyň ýokary kadyetine geçirilen maslahat kadyet kararlaryny ýerine ýetirmek usullaryny döwraplaşdyrmagyň ötüş ugurlary diýil batlandyryldy. Paýtagtymyzdaky merkezleşdirilen kitapxanalar ulgamynyň Moğolunepet adyna kitapxana şahamsatynyň guramagyny Daşgur şow goramagyň bütün dünýä güni münasibetli paýtagtymyzdaky botanika bagyny göçme kitap sergisi guruldy. Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň we Içeri işler ministrliginiň Kärdesler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň bilelikde guramaklaryny Sagdyn Jemgyýet Kämil Döwlet atly wagtyn etigat duşugy geçirildi. Türkmenistanyň Gyzyl Ýarmay milli jemgyýetiniň Bagtyarlyk etrap häkimliginiň we Aşgabat şäher medeniýet müdürliginiň bilelikde guramaklaryny Gökderedäki Çağalar Sagylş we Din Jarş merkezine meden sport şäherleri geçirildi. Daşgur şow goramagyň bütün dünýä güni münasibetli Türkmenistanyň Owu Hojalyk toplumynyň we Agrar partiýanyň Aşgabat şäher komitetleriniň guramagyna TVgat baýlyg matlamat geçirildi. Aşgabat şäheriniň sport we ýaşlar siýasaty müdürliginiň guramagyna matlagatlar Daşgur şow goramagyň bütün dünýä güni münasibetli geçirildi. Mälim bolşaly 20-nji maýda hormatly prezidentimiz Ahal welaýatynda gurulan täze iň-döwrap senagat toplumynyň tebi gadan benzin öndüren zawodynyň işi bilen tanışdy. Hormatly prezidentimiz bu ýerde halkara derejeli hünärmenler taýýarlamak boýunça işleri mundan meýlekde netijeli dowam etdirmeligini belledi. Bu urda ýaşyly Kayf adyny halkara Newton Üniversitetinde netijeli işler alınıp barlýar. Hormatly prezidentimiz üniversitetde dolandyrjylary, meýdan hünärmenlerini, IT hünärmenlerini taýýarlamakdan başga da ýokary derejeli mugallimleri, ilmi işgärleri we alymlyga dalaşgärleri şuurlar boýunça taýýarlamagyň wajypdygyny belledi. Geljeki ýaş hünärmenlere ilmiň, tehnikanyň we teknologiýanyň häzirki zaman öten derejesinde we ilmi saatda bilim bermek maksady bilen Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň Himiýa institutynyň binýadynda Halkara Newton Üniversiteti bilen bilelikdäki kafedra döredildi. Ilim barlyk institutynyň alymlary we hünärmenleri taliplara umumy okuw we amaly sapaklaryna bilim bermek bilen esasan öňümçilik we teknologi tejribeliklerinde ilim barlyklaryň geçirilişini öwredýärler. Talip ýaşlar bir ýokary okuw mektebiniň barlyk hanalaryna öz ilmi işlerini iýdigleri ýerine ýetirýärler. Olar ýaş alymlar bäsleşigine gatnaşyp baýrakly orunlara da eýe bolýarlar. Magtumulandaky Türkmen Döwlet Üniversitetinde 2021-nji ýylyň Türkmenistan parahatçylygyny we anlaşmagyň watanyny diýilip yglan edilmegi, Türkmenistanyň garaşlygynyň 30 ýyllygy we ilimler güni münasibetli taslama bäsleşigi geçirildi. Döwlet Mehmet Azad adyny Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyny Daşgur şow goramagyň bütün dünýä güni münasibetli durnukly ötüşiň maksatlaryna ýetmeň ýolunda hormatlar kadamynyň ekologik siýasaty atly ilmi amal maslahat geçirildi. Maslahatda ekologiýany arasynda saklamak, ekologiýa sowatlyk, Birleşen Milletler Uramatnyň we Türkmenistanyň ekologiýa bagatda durnukly ötüş maksatlaryny amala aşdyrmakdaky hyzmatdaşlygy, Türkmenistan ekologik başlanýyşlary bilen dünýäniň üns merkezinde eko şäherler biziň ýurdumyzda Türkmenistanyň suw diplomatiýaly temalarda gyzykly çykyşlar edildi. Türkmenistanyň Maliýe we Iqtisadiýat Ministrliginiň Türkmen Döwlet Iqtisadiýat we Dolandyrys Institutynyň hem-de Türkmen Döwlet Maliýe Institutynyň arasynda sanly maliýe gödäwçiligine bagyşlanan teleköpür arkaly okuw maslahaty guruldy. Hydyr Derýäw adyny Moğolumçylyk mektebinde ýörükde tebigy we takyk ilimleri öwrenmeň usullaryna bagyşlanan maslahat geçirildi.
Türkmenistanyň Senagat we Gurulşyk Önümçilik Ministrliginde, Türkmenistanyň Telewizioniýa, radio göpleşleri we kinematografiýa baradaky döwlet komitetinde hemde Ahal welaýatynyň Akbuda ýetrawynyň medeniýet bölüminiň Gäme o medeniýet öýünde Türkmenistanyň Içeri işler Ministrliginiň ýanyň hopsuzlygy bölüminiň wekilleriniň guramagyny wagyn etigat çäreler geçirildi. Yurdumyzyň Ahal, Balkan, Daşaguz, Lewap, Mar welaýatlarynda daş gurşaw goramagyň bütün dünýä güni giň gerimde bellenip geçirildi. Ýokary guramaçylyk derejesine geçirilen wagt netigat maslahatlardyr sergiler, ilm konferensiýalar aýratyn täsirli bilen tapawutlanyp, aýdym taýly bayramçylyk çykyşlaryna ulaşdy. Olarda arkadaky prezidentimiziň çoňur oýlanşykly döwlet siýasatlarynyň netijesinde tebigaty goramak, ekologiýa awadançylygyny üpsün etmek, diýarymyzda baý bostanyny öwürmek meselelerinde güneşli ülkemizde ýetilen sepgitler, milli liderimiziň ýurt, sewit hemde dünýä ähmiýetli döwlet siýasatlaryny durmuşa geçirmekde alınıp barlayan giň görümli işler, ajaýyp türkmen tebigatynyň gödellikleri we haýran galdyrjy täsirlikler barada giň işleýän gurrun edildi. Täsirlesen bayramçylyk çärelerine gatnaşylar, daş gurşaw goramagyň bütün dünýä gününiň şanyna guralan ýörükde sergiler bilen ýakyndan tanış boldular. Tebigat gödelliklerini çöklendirýän suratlar, tebigi baýlyklar, ötümlük dünýäsi, şol tanda dermanlyk ötümlükler ýerleşdirilen görnüşler bayramçylyk şäheretine gatnaşylarda uly gydyklanma döretdi. Nawaralar medeniýet we tunwa dişgärleriniň joşunly aýdym taýly çykyşlaryna ulaşdy. Belentkenlerde ýanglanan şyrnowazly aýdymlarda gün saýyn ötüşlere beslenýän berkarar döwletimiziň bagtyýaryk döwri, eşretli zamanamyz arkadaky prezidentimiziň rowaj işleri, tebigat gödellikleri, sagdyn durmuş ýörükleri wasp edildi. Şunlar hormatly Belent Serkada başymyzdan çarşunça harby geçen harby guluşlary Türkmenistanyň ýaragly güýçläriniň beýleki goşunlaryndan we harby idaralaryndan harby gulukdan boşatmak we Türkmenistanyň raýatlarynyň harby gulugy nowatdaky çağırış hakyny gol çeken permanny ýokary derejede ýerine ýetirmek maksat bilen ýurdumyzyň welaýet etrap hukukly şäher harby wekilliklerine bu urdaky işleri guramaçylykla alınıp barylýar. Oňa ýurdumyzyň Ahal welaýatynyň harby wekillikler tarapyndan geçirilýän şäherlemeň mazmunyny dolugyny göz ýetirmek bolýar. Diýarymyzyň ähli günjogyna ýazgy çağırış mewsumynyň guramaçylykla alınıp barylýan günlerinde Ahal welaýat harby wekilligine gurulýan şäherler ýokary dep günde dowam edýär. Harby wekilliklerde kesitlenen çağırış toparynyň düzme tarapyndan değişik maslahatlar gurulup, öňde duran wezipelere aýatly ýerşilýär. Oňa Ahal welaýat harby wekilligine geçirilen maslahatlar aýdynlyk bilen şaýatlyk edýär. Watan goruny ýaşaňy beden hemem ruhy taýdan saglyk ýagdaýyny kesitlemek, hemem nizamly gullugy saýlap almak maksady bilen harby wekillikler tarapyndan düredilen lukmançylyk nokatlaryny harby lukmanlar tarapyndan degişli barlyklar döwrüp sanly lukmançylyk serişleri arkaly alınıp barylýar. Edermen esker ilhalar ansan ussat mugallim görnükli şahsiyet hormatly Belent Serkada başymyzdan Mehriban Pederi Berdimuhammed Anaýewiň şöhraty durmuş ýoly ýaş nesil üçin gaýdy usuldygyň ata watana ak ýürekden gulluk etmegiň nusgalyk mektebidir. Şeýle mukaddesliklere başlaryna täze edip çarşunça harby gullugy geçmeli ýaşaň beýik şahsiýetiň ýagty ýadygarlygyna tergülleselerini goýmaklary bu ýsanlarjy häsiýete eýe boldy. Soňra Berdimuhammed Anaýewiň şöhraty durmuş ýolyny şöhrenýän muzeýi gedelençleri ýaşlarda uly täsir galardy. Soňra gedelençler Türkmenistanyň döwlet serhat gullugynyň türkmen alabaý töhmetlerini köpeltiriş we kämilleşdiriş merkezine dowam etdi. Bu ýerde serkarlar tarapyndan tanışdyryşyň barşyny türkmen alabaýlarynyň baý taryhy, beýleklerden tapawut aýratynlygy, iýmitlendirişi hemem saklanyş tertibi, hormatly Belent Serkada başymyzdan alabaýlarynyň üstürülmegi urna durmuş geçirýän munasip işler barada beren gurrunlary ýaşlarda ýatanşykmajak duýgulary janlandyrdy. Harby gullugy barýan ýaşaň watançylyk ruhuny belende götürmek maksady bilen gurulan medeni gedelençler soňra änüg medeniýet öýüne dowam etdi. Ýaşul nesillemeden harby gullukçylygyň watan mukaddesligi, halkymyz üçin döredilýän ähli mümkinçilikler dogrusundaky täsirli çykyşlaryny özüne jemleýän bu dabaralşary ýokary many mazmuny eýe boldy. Bu ýerde aýdym saýdyşyklary aýratyn uly orun berilip sahnada ýanglanan aýdymlarda garaşy ýurdumyzyň, halkymyzyň bagtyýar durmuşynyň hemem watan gorugynyň wasfy berenten ýetirli. Hormatly Belent Serkada başymyzdan degişli permana laýykda çağırşynça harby gullugyny üstünlikli tamamlanan eskerleň ätiýaşlygy goýberişde baralary Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň, döwlet serhat gullugynyň we döwlet migrasiýa gullugynyň zimlerinde guramaçylyk geçirildi. Watanyň näke harby gulluk borjyny bir kimse ak ýürekden berjay edip ätiýaşlygy barýan çağırşynça harby gullukçylar paýtagtymyzdaky halk hakydasy ýadygarlyklary toplumy hemem azgan şäherjetindäki 20-nji orta mekdepdäki Berdimuhammed Anaýewiň ýadygarlygyny tergülle
meselelerini goýup, watan gerçeklerini hatırladylar. Soňra dabarlary degişli bilen merkezi hememe yerli idaralaryny çağış boýunça harby ullugy üstünlikli tamamlanan eskerleri harby şahadatnamadan goşuruş dabarlary bilen dowam etdi. Bu ýerde has tapawtynyň eskerleri nowatdaky harby atlary, hormat hatlary hememe ýadygarlyk sowatlary dabarly ýadyda goşuruldy. Bu ýerde ýanglanan aýdym sahalarda watanymyzyň ösüşleri, hormatly beren serkada başymyzyň watan goruşyny döredýän ajaýyp mümkinçilikleri giňden wasp edildi. Türkmenistanyň döwlet serket gullugyny harby gullugy kabul edilen ýaş ýetginjekleri dabarly ýadyda serket birikmelerde kabul edilip harby bölümiň taryhy, harby gullukda gadanyň üstünlikleri bilen tanışdyryldy. Hormatly prezident bilen talat bilen gorunç käsiýetli harby doktrinamydan gelip çykan wezipeden talaplaryna laýykda döwlet serketiniň gorugyny netijeli peýdalanýan kuwatly döwrwap harby tehnikadan giňden ýaýwanlanylmagy, ýaş ýetginjekleň harby gullugy bolan höwetini hemem hujuny hasam artdyrdy. Şun paýtatymyzda höwetçiň aýdymşy ýaşaň ýanglan diýarym telewizionyň Aşgabat şäher tapar geçirildi. Ol her ýyly Türkmenistanyň prezidentiniň türkmeniň altyn atratly bayragyny alma ugrundaky bäsişiň çäklerini ogralýar. Ýurdumyzda dörüjülük bilen meşgullanmak, häzirki döwrüň ruhyna kybap gelýän ýokary çeper eserleri döretmek, millet sungatymyzyň şöhratini artdyrmagy ukyply, zehini aýdymçylary ýüze çykarmak üçin ähli şertler bap. Milli liderimiziň olara berýän ünsü we bu barada edýän ýygyderli aladysy ýaş zehinliň dörüjülük ilhamyny açyk görkezmek ýoluny kuwatly iterik bolup durýar. Bayramçylyk konsertine gatnaşçylar öz dörüjülügini döwlet başlygymyzyň berýän ünsünden ilham alyp, sahnada aýratyn jogapkärçilik bilen çykyş etdiler. Bäsişiň maksatnamasyny milli sungatymyzyň iň gowy däpleri öz beýany tapdy. Bäsişe gatnaşçylar öz joşguny çykyşlaryny edid watanymyzy, halkymyzyň köp asarlyk şöhratly taryhyny, milli liderimiziň taýsy tagallalary netijesinde gazanylan ägürt uly üstünlikleri buýsunç bilen wasp etdiler. Aýdymçylaryň käbiri häzirki döwrüň kompozitorlarynyň nutgawy şahyrlarymyzyň sözlerini döreden aýdymlaryny ýerine ýetirdiler. Çykyşlaryň maksatnamasyny meşhur dessanyň ähengleri boýunça düzülen aýdymlarym girdi. Sasun gotunyň nusgawy eserleri hemem dinleýijiliň ençeme nesliniň gowy görýän halk aýdymlary döwrewap estrada owazlary bilen sadaşykly utgaşdy. Aýdymsal çykyşlarynyň öz bolşly işlenmegine hemem höwetçiň artistliň öz bolşly ýerine ýetirçilik usulyny tomoşaçylar münasip baha berdiler. Bäsişe gatnaşylan ýerine ýetiren aýdymlary şowkunda el çarpyşmalary münasip bolup, bäsişikde ýeňji bolanlar ýanglan diýarym telewizionyň jemleýiji tapgyryna gatnaşmagy hukuk kazandylar. Olara ýadygarlyk sowgatlar dabarly ýagdaýda goşurly. Hormat alymlar, nöwürse ýurdumyň aýtany we paýtaxt Aşgabatda 5-nji iýuna saat 20-den 6-njy iýuna saat 20-ne boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumat ulugynyň berýän habar bilen tanışýaryň. Balykyn ulaýatyna az bultuq alyp Emiraty Hukumatynyň teleskopda 94 metr kälerini 16 metrçe ýetýän şemal utur. Howa gijetini 16-21 gradus, gündüzini 31-36 gradus. Kenary etraplaryna 22-27 gradus maýly bolar. Ahir ulaýatyna Aşgabat alyp Emiraty Hukumatynyň teleskopda 94 metr kälerini 16 metrçe ýetýän şemal utur. Howa gijetini 22-27 gradus maýly gündüzini 36-41 gradus ysy bolar. Mary welaýatyna Aşgabat alyp Emiraty Hukumatynyň teleskopda 94 metr ýetýän şemal utur. Howa gijetini 23-28 gradus maýly gündüzini 37-40 gradus ysy bolar. Leva welaýatyna Aşgabat alyp Emiraty Hukumatynyň teleskopda 94 metr ýetýän şemal utur. Howa gijetini 24-29 gradus maýly gündüzini 39-44 gradus ysy bolar. Daşow welaýatyna Azken Burtga alyp Hukumatynyň teleskopda 94 metr ýetýän şemal utur. Howa gijetini 22-27 gradus maýly gündüzini 37-40 gradus ysy bolar.
Paytaht Aşgabatda açık hava Avrupa Demokratik Cumhurbaşkanı Tedeskonto 9-12 metre yeten şemal uçar. Hava gecesine 24-26 gradus mayl gündüzüne 35-37 gradus ısı bolar. Yurdun boyunca iyun ayının altısına magnetik hadisasının durnuklu yağdığı bolmana başlayan. İdi vatandaşlarım, häzirki wagtda howanyň düzümine tolan böreçgörüniň meçhörüniň gadydan dokuly oturum artma bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňlenmegi üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle heme tomus pasyny howanyň derejesiniň ýokary galýan günlerini pasly urak inmegi maksat berýär. Mehriban ýaşar, bu düzümleri berk berjay etseňiz ýylyň üstüne pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar peşinde jemleýäs. Berkarar döwletimiň bagtyrlyk döwründe ata watan Türkmenistan ähli babatlarda öz şöresine. Ähli düşünýän ödünne bolsa halkyň bähidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edilýär.